Çaga, çaga köýnek biçýäs. Gyzlar ýanly biçýäs. Ilki soňam obyçny biçýäs. Boýy 1 metr 1 santi, 101. Indi 101 ölçeýäs şu taýdan. 101. 10 santi dagy zapas goşaýalyň. Soň ösmegi mümkin. Ana uly agaç lineýka nirde? Egni 24. Arkasyny zamokly etýänligimiz üçin egnini 26 edip alýas. Ine. 2 santi zamoga goýýas. Zamoksyz etjek bolsaňyz göni öz egnini alaýaňyz. Bunu kesýäs. Gowy. Gapdalyndan ýany bilen ýeňini alýas. Indi çaga köýnekde göwsüne görä-de aşaklykdan goltugyny alýas. Göwüsjigi 60-da, 60 bolsa, indi birinji klasda şundan görýäs, göz çenimiz bilen näçe bolsa bolar. 18 hem bolar. Mysal üçin 18 sant alýas indi. 18. 18-imizi ölçedik. Indi aşyrymyzy aýyrýas. Şu gapdaldaky matamyzy şeýdip çyk. Epleýäs. Indi ýaňky 18-imizi aýyrýas. Indi gapdala 7 santimetr. Original bolan soň bar, ýöne oýnap durýan şu. Witiçkanam halamaýan mata şu. Witiçkasynam şu köýnek owadan oturýar. Original Suzanadan almak hökmanam däl witiçka. Ýöne onda-da alynýar. 7 sant etýär gapdalynyň ýanyna. Etegimizem 25 santi, 20 25 hem uly bolar şuňala. 22, 20 hem bolýar. 20 santijigam bolýar şuňa. Ýanymyzam urnaksyz çykarýas gapdalyny. Edip çykçyldyk muny kesýäs. İçini zapaslyja daýyň. Bunu aýyrdyk. Indi ýeňil bitjek.